Perişde diýip mahluk bar. Olaň ýaradylyşy ybadatyň üstüne. Olar müňlerçe ýyl meselem ýaradylypdyr. Häzir hem şol Subhane Rabbiyel Azim diýip dur. Şol ýaradylyşy şoň üstüne. Ýa müň ýyl bolupdyr seždede ýatyr. Emma biziň ýaradylyşymyz muhabbetiň üstüne. Jübtlenmek bolsun, ene-ata bolsun, myhmançylyk bolsun, öý eýesi bolsun, iki dost bolsun. Her ýagdaýa gir, Birini göresiň gelýä, aglaýaň. Şy ýagdaýla perişdelerde ýokda. Şonuň üçin şy ýagdaý perişdeleň ýagdaýyndan süýji bolansoň, ondan gowrak bolansoň ynsan perişdeden öňe geçýä. Haýsy ýagdaý? Muhabbet ýagdaýy perişdeden ynsanyňky kän. Gabyl jan haýsy ýagdaý diýdim? Muhabbet meýdany. Olaň ybadaty güýçli, emma ynsanyň ýüregi ýanyp bir aglamasy bar, şo perişdede ýokda, asla ýok. Olarda ýangy muhabbet ýok. Ýaradylyşynda ýokda, bular ýaradylyşynda ýok bolsa näjire bolsun. Şonuň üçin bizlerden pygamberler döräpdir-de, perişdeden öňe geçipdir. Muhabbet asyl ýangy ybadatdan öňe geçýär.